Şu gün anta ertir alsak diýýän. Şu gün ertir. Salam aleyküm. Kaka, Ha? kaka ben çagyrdyň. Hawa çagyrdyň. Ýörite geldim ne bir naçyk iýdirjek bolýan bar. Ha, iýegiň gelýärmi? Hawa, iýjek. Iýjekmi? Hawa, iýjek. Ha? Iýdim men. Nätmen? Nene iýjekmi? Hawa, bir gelin açsana gary kaka. Gary kaka men doýuryp diýip bir ýatlaýyn. Boldy mesele däl. Şu saňa bar aňsat iýilýän zat iýdireýin. Şeýtsene ýa. Çeýnelmän iýilýän zat. Çeýnelmän iýilýän Hawa. zat. Ýöne biz-ä tikgi bilen çeýnäp iýdik. Çeýnäp iýdiňmi? Hawa. Ýöne sen Çeýnemän iýip bolýarmy? Hawa. Morojnamy? Ýok. Morojna. Däl, onda. Ki. Çeýnelmän. Gel agam, biz çeýnäp iýdik tikgi bilen. Haýyr, çeýnäp iýdiňmi sen? Hawa. Eý, şunu aş diýip durdy-da, şuna bersene. Hawa, şeýtsene. Ýok, bilse bolýar, bilenok ýöne. Bilse. Çeýnelmän iýilýän zat. Çeýnelmän iýilýän boldy. Iýeli bir zat iýsek bolýar. Şeýlemi? Hawa, doýaly. E, ýöne ony Hawa. görkezip bolýar-da, hawa. Göreli ilki. Iýjek bolup görmeli bor. Görüp ondan ýa. Ýok, sen garnyň doýany bil, gözüň ýumdy görmäni ýäý. Görmäni ýäýsin. Köp ýerde görmäni ýeseň, haw. Şeýlemi bolýar, tapawudy ýok. Görüp ýeýin, görmän ýeýin, iýsem bolýar. Öýkelemersiň dämi? Aha, öýkelärin, aha, şu wagta çenli men iýenimden ömrüm öýkelän ýerim ýok. Gaty göreňok. Gaty görmen. Boldy. Aha. Gaty görme. Boldy. Ýum gözüňi ýum. Gözüm ýumaýynmy? Ýum. Ýum. Gözüm ýummaýyn. Ýumduňmy? Taýynmy? Taýyn. Aha, onda häzir iýýäň. Aha. Anama. Ey. Ay, galat gowy. Nos bolsun. Hawa, sag bol. Ey, ne näme boldy olar? Ay, şapka iýdim. Ol näme bolar iýjek? Hany şu şapka iýdigiň diýýäňmi? Töwerini okadylmy? Töwerini çar, töwerini okadaýyn. Ýok, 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 töwir gerek, töwir özüm alýan. Ýa.